Salam mehriban tomoşaçylar, edidileşler. Gahrman arkadamyzyň saýasyna siziň her bir günüňiziň bagtyarlygy, rowaşlygy beslenmegi, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, belent başynyň aman, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagnardy bolap, sunutyň aşy gepleşigimiziň täze sanyny başlaýar. Mehriban ýerleşler. Eger biziň gepleşigimizde iýdigderli tomoşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Biz her gezek gepleşigimizde sunut ustaatlarymyzy çagyryp, olaryň döredijiligi barada söhbet edýäs. Olaryň döredijiligi näki täzeliklerini, täze döreden aýdymlaryny, sallaryny size ýetirýäs. Mehriban ýerleşler, bu gezekki gepleşigimiziň mehmany kim käri pikirlenýän bolmaňyz ahmal. Ol Aydymsaz sunutynyň aşygy Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew. Suhan aga, sizi bugün gepleşigimizde studiýamyzda hoş gördük. Inha gahrman arkadamyzyň saýasyna biziň her bir günümiz ösüşlere, özgörüşlere beslenýär. Gahrman arkadamyz ýurdumyzyň ähli pudoklary bilen birlikde medeniýet, sunut ulgamyny uly işler amala aşyrýar. Elbette näme sunut işgärlerim şu hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, özleriniň bir döredýän eserlerini biziň döwrümizden bagtyarlygyny wasp edýärler. Suhan aga, siziň hem ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy, döwrümizden bagtyarlygyny duýmak bolýar. Biziň ýurdumyzyň ösüşlerini duýmak bolýar. Şeýle ajaýyp aýdymlary döretmekle üçin hem näme gahrman arkadamyzyň bize peşgeş beren ajaýyp zamanasynyň özi alham bolup durýanlar. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Türkmenistan döwletimiz ähli bagtda bedew bilen ösüşlere tarap anamly öňe barýar. Gahrman arkadamyz özi bize halipa boldy. Gahrman mehriban arkadamyz aýdym maýdanyna, at üstüne çykanna halkyň güwüni galkynýardy. Yani sağ urolary erke dişi eseri döretmek barada sağdadan bir halkyň içine, halkyň ýüregine barar ýaly edip ýogol görkezdi, döredijilikdi. Şoň üçin hem ilmidama biz şu zatlardan ruhlanyp gahrman arkadamyň bize beren ajaýyp zamanasyny wasp etmek paýy bize düşýär. Yani şoň üçin biz şeýle asylly käre gulluk etýändigimizde gahrman arkadamyň döredip beren mümkinçiligini şeýle ajaýyp zamanasyny wasp etýändigimizde buýsanýas, begenýas şu özümiz gähmet çekýän ýerimizde şu mümkinçiliklerden dolu hem dogry peýdalanyp täzeden täze eserlerde özümiziň gujur gaýratymyzy, zehirimizi görkezmäge çalışýar. Suhan aga, siziň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna bagyşlap ýerine ýetiren bir ajaýyp aýdymyňyz var. Gelin onda şu ýerde şol aýdymy halkymyza ýetireliň. Ösüşler arkadamyz bilenler, Türkmenistan bir taraplyň mekany, döwrüň şöhraty döwletiň şany, hey, Türkmenistan bir taraplyň mekany. Ösüşler arkadamyz bilenler, hey, Türkmenistan bir taraplyň mekany. Asudoluk höküm sürýär sehrada, haçan gördük ay
aydın aydın bu hali Göya umman isre parahada da hey Türkmenistan bir taraplığın mekanı Göya umman isre parahada da hey Türkmenistan bir taraplığın mekanı Dillerimizde dürüyer şerin aydın Yanlan yar diyarda bakıp altın mukami Alıklara baryan asırlar ayda Türkmenistan bir taraplığın mekanı Dillerimizde dürüyer şerin aydın Yanlan yar diyarda bakıp altın mukami Alıklara baryan asırlar ayda Türkmenistan bir taraplığın mekanı Türkmenistan bir taraplığın mekanı Inha bilişmedi ýaly Gahryman arkadağymyzyň saýasynda ulus ilimiz bir taraplığymyzyň şanly 25 ýyllyk toýuna uludan taýýarlyk görýär. Bu günler şu döredijiligiňizdäki täzelikler dogrusyna aýtsaňyz biziň tomoşaçylarymyza, dinleýijilerimize ýakyna nähillik täze aýdymlar işleýäňiz şular dogrusyna gurrun berseňiz. Turma dişärleri Türkmen toýlaryna özüniň bir aýdymlary bilen goşunt goşmaga ilmidama taýýar. Şu Türkmenistan döwletimiziň bir taraplyk derejesini alanyň 20 ýaşylyk bir şanly senesi toýlanýan etip bolsa şoňa da bir has öňkülerden bir münasip aýdymlar bilen toýmyza goşunt etmek üçin elimde bar ne diýäs. Indi biz diňe özümiz täze aýdym diýerler, ýaşlarym ýetişdirmeliler. Öz şägirtlerimiz bar, bir hatarda şolary ýetişdirmeli. Dünýä döwletleriniň aýdymyny aýtmakda bir käwatda kynçylyklary bolsa, düşünmeýän ýerleri bolsa, şolar öz tejribemizde salgylanyp, şolary öwredýäs. Hemde türkmen halk aýdymlaryny täzeden bir işlemekde, şu döwrü sagyrla geçirmek uğruna şu günler şeýle zähmet çekýär. Gahryman arkadağymyz Halipa şägirtlik mektebini ýola goýdy. Inha özüňizem Halipalyga ýetdiňiz. Öz şägirtleriniz bardyr. Halipa şähertlik ýoluny Gahryman arkadağymyz şeýle bir giň ýol açyp berdi. Dutargyjakdaky aýdýan aýdymçylar, hakyky halk bagyşlamaz. Olurdan Halipa tutunjakmy? Ya estradadan Halipa tutunjakmy? Ya vakal sunwatundan Halipa tutunjakmy? Biziň ýurdumyzda Halipa şähertlik ýoluny ul ýol açyp berdi. Şoň üçin emne şähertlerimiz bar. Akmarat Nurerdiýew ana men şäherdim. Ondan başga da barına Suhan Hajiýew bar, onu bilen ýerimlerde öwredýän. Ondan başga da Akmarat Orazurdiýew bar. Şägirt ýetişdirmäge edil wagtymyz bollugyndan öwredýär. Olary berýän maslahatymyz ilkinji bilen altyn şu kitapdan öwreneň diýär. Destanyny aýdýam, şu destany gözläp tapmaly. Gerek bolsa kitapxana barmaly, bolmasa sany ulgamy üstü bilen tapmaly. Diňe bir halipa däl, 4-5 halipadan, kän halipadan öwrenmäge şeýle mümkinçilikler bar. Bu yaşayış Sevgi bilen gör kaçyanlar bu dünya Sevgiň gudratyndan ýağar gar ýağış Melhem bolup ene toprağa siňýär Sevgiň gudratyndan ýağar gar ýağış Melhem bolup ene toprağa siňýär Sevgi bilen gözelleşýär gül diýär Sevgi gezer sahralarda dağlarda Sevgiň ýörer ýoldasyna güldürer
Döşlenir gider Füyen ömrün vatan deyip ötürer Bağıt yolu füyüdün başlanar gider Füyen ömrün vatan deyip ötürer Bağıt yolu füyüdün başlanar gider Suhana anha sizin özüňiz heme salar sarık ýolunam aýdmaýdyňyz. Hemem ahal ýolunam halk aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Ni şu ýerde şol iki ýoluň bir ýerine ýetirilişiniň aýratynlyklary dogrusyna da aýdyp geçdiňiz. Ýol diýip tanatmak üçin şol kän asırlardan geçip gelen aýdymlar da bular. Şolar halkyň arasynda orun tapýarda ýol bolup galýar. Mysal üçin salar sarık ýoluna gaýgyly agynaly köprek duýulýar. Yani tapawutlara da aýtdyň da. Ahal ýoluna ruh elentli aýdymlar, tarifini ýetirji aýdymlar. Ne mysal üçin tämen gelinçäm diýen aýdym ahal ýoluna aýtsaň, şol bir ruh elentlik duýulýar da. Suhana eger mümkin bolsa şu ýerde salar sarık ýolundan hem ahal ýolundan bir ýerine ýetirip beräýsiňiz, himmet beräýsiňiz. Bulduwan indi mende ýey karar ýok. Cesetten ayrılsa ey canna madar yok. İnni sensiz bu yerlerde ey durar yok ey. Sallanıp yanıma yar ey geldin o. Ay Cemal. Şöyle odan aydılyan yönü. Misal şun yönü. Ruh velen daydım aydanda. Yap. Bir gödür alar men hane ve cana toy çayını tutun. Temen gelinçem. Bir havar gönderin şağa sultana bolsun kulluğunu. Temen gelinçem. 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 Deyip dur da ruh velentlik daşoğuz yolunu da. As bildir ya. Şol bir aydımlarını dinleýäňde bir at üstüne çapyp barýan görügli gözüňe gelýär. Suhana aýdymlaryňyz bilen, halk aýdymlaryňyz bilen, estrada aýdymlaryňyz bilen halkyň içinde aýdym aýdyp bir olaryň söýgüsini gazanýaňyz, olaryň armasyny ýetirýäňiz. Inni şu halkyň özi gaýsy aýdymlara eken isleg bildirýärler. Mary welaýatyna toýa barsaň, ýa-ki mysal üçin Gurt ýaky ýoldan aýtsaň gowurýarlar. Ýa-ki öden ýaly wagtdan ýa-da balyk haçyň aýdymlaryny aýtsaň gowurýarlar. Balkan tarapyna barsaň ýa Nurberdi Gulfyň aýdymlaryny köpürek dinleýärler. Haýsy uğur bolanda da haýsy ýol bolanda da şol ustatlyk bilen aýtsaň halk dinleýär onu. Hebele geydirnalar, barsan nedi, yara vak vak zaram
geyten yare. Ay kolganda sana talam hepdi geyten Necaney görünen bağrım başı tuğbalaman erine Barsam aytıl ala vah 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 şirine Aşık Ahmet yar vah vah gelerdi geyten yare cane yare cane yare Aşık Ahmet yar vah vah gelerdi geyten yare Suhanaga gahrman arkadağımızın sayesinde halkımızın arasında da milliligi bir söýgü bilen bar uli isleg bilen seyredilýär-de anha edir şonuň ýalam halk gaýdymlara bolan isleg häzir hasam känmik diýen. Şu wagt millilik barada gurrun edemizde bir bolan waka ýadyp açdy. Ýani 2000-nji ýyllarda da şu Hindistan döwletine şu Bayram Hanyň 500 ýyllygyna gitmeli bolduk şo taýda. Türkmen topar bilen baryp dürli Hindi aydımlarına aittik, Döwra aydımlarına aittik, halk aydımlarına aittik, turli yerlerine çıkışta bolduk da. Menden haýyş etdiler bir türkmen aydym aýdyp berseň diýip. Oňa şo birlikde men sagdyr ol özüm çalyp gijeler diýen aydym aýdyp berdim da. Gijeler diýen aydym aýtdym bolen, bir benden diňlediler de olaň sadanasy gijeler çalyp otýar, barsy goşuldy da. Menem oňa begenýän bir hili. Olaň çalyp bilenler. Oňa şulara bir halk aydym aýdaýynlar, goşulyp bilerim ka diýdim de. Oňa halk aydym çalyp aýtdym bolýan, goşulyp bilmediler. Şonu diýdim, biz milli aydymnamyz, biz halk aydymnamyz bilen aýratylygymyzy görkezip biljek ekenik diýip. Indi şu wagtçanky soragyma jogap milliligimiz bilen, milli libaslarymyz, milli sadurlarymyz, milli halk aydymnamyz bilen biz diňe özümiziň aýratylygymyzy dünýä ýüzüne görkezip bilýäs. Indi şu milliligimizi ösdürmekde gahrman arkadaşymyz dünýä nusguluk taýhy işleri amal asyrýarda. Şu milli eşiklemede geyip şekilli aydym etjekmi? Milli halk aydymlamagy nähilek derejede ýazgy etjek, nähilek sadanalar bilen işlejek şeýle mümkinçilikleri bar. Ondan başga da biziň bedewatlamagy, täzeden bir dünýä ýaňsallardy. Du targyjagymyz täzeden dil açdy. Ne biziň ýene bir gowanjymyz türkmen alawaýlarymyz. Gahrman arkadaşymyz şeýle ünsü bilen biziň türkmen alawaýlarymyzy adyny arşa götürdiler. Şu zatlarym gahrman arkadaşymyz türkmen halkynyň geljegi üçin, türkmen halkynyň döwrewap ösmek üçin, milli ruhda terbiýelenmek üçin edýän aladassa. Biziň geljegimiz üçin, türkmen sunugy üçin ullakan ýol açyp beren hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, ýyl ýurt bähwitli bütün adamlar ähmiýetli dünýä nusguluk işlerine ilmedama rowaşlygyň ýar bolmagyny tüýsürümden arzu edýär. Suhana gelmände şeýerde siziň ýerine ýetirmeňizde bir ajaýyp aýdymy halkymyza ýetirelim. Ulhuwassalam. Amaratlan mermerden güzel şäher aşka var
Haylan yan hemme yerden Ak şehrim Aşkabat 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 Ak şekerim Aşkabat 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 Güzel şeker Aşkabat Amaratlan mermerden ak şekerim Aşkabat Nurdayan köşünlerden güzel şeker Aşkabat Nurdayan köşünlerden güzel şeker Aşkabat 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 Ak şekerim Aşkabat Hey hey Aşkabat Aşkabat Güzel şeker Aşkabat Azayıptır tekeri güllemisli baharı Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat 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 Güzel şeker Aşkabat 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 Güzel şeker Aşkabat Arka dağın yasanı ak kuşların kütfanı Boy korusun hak seni ak şekerim Aşkabat Boy korusun hak seni ak şekerim Aşkabat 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 Ak şekerim Aşkabat Hey hey Aşkabat Aşkabat Güzel şeker Aşkabat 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 Can Aşkabat Aşıkların şehri ak şekerim Aşkabat Hey hey boy korusun hak seni ak şekerim Aşkabat Güzel şeker Aşkabat Ak şekerim Aşkabat Tek şekerim Aşkabat Sağ olun Suhana gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, gepleşigimizde bize gurrun veren ajaýyp gurrunlaryňyz üçin. Mundan beýlegem sesiňizden belengden ýanglanmagyny, döredijilükde ulu üstünlikleriň, şowluluklaryň ýar bolmagyny, dinleýijilerimizden kän bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Sağ olun. Ine mehriban ýerleşler, şunuň bilenem bugünkü sunuwatyň aşagy gepleşigimizi geçirip torýas.
Goý hemişe gahrman arkadaşymyzyň saýasynda watanymyzyň beýik ösüşleriniň, bagtyarlygynyň boşlukçysy bolup, ajaýyp aýdym sallarymyz belentden ýaňlansyn. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, belent başy aman. Tutýan tutulýy işleri hemişe rowaj alsyn. Sag salamat bolun, eli dileşler.